Balam hak etdiň takyby. Malades. Aldym senem takyby. Alex geldi Alex geldi nemäki bu harasadyňky meň üstümden geçip barýa. Eý harasat Alexiň geldi. Alexiň geldi. Oglan ken geldi. Näme surat Zumer spasiba meň üstümden geçip gitdi şuma. Jikrak gitdi maňala. Hä men Alex gowumy ýagdaýlaň jigim? Jan sagmy işler gowumy balam? Işläp ýördüň sag amanja. Döneýin seň 29 santiňe. Hä şu hiç kim ýazýan düşenokma hiç ýazýan ýokma ýa? Alo. Ýapdy. Üstümden geçdi diýip. Ýa men türkmenim-de gorkdum o muňa geçer diýip-le. Köplenç garşyma atýa-da. Öz diýenini ýarym. Ana kapitanam geldi. Hemme donatorlar bärde. Bu gün Mergengülde baýram, bu gün toý. Näçe ýaşyňda jançkam diýýär. Goý melejik alaýdyň-da balam 50 ýaşap barýan. Gaty gyzyklymy gyz ýaşym? Bah. Ine Jonyň bäşinji aýaly men. Nägile onda harazat, şeýdip oturyberjekmi? Aý boldy. Giden soňlary taýmasak. Öz diýenini ýarym. Bolma beýle zalym. Aý. Da. Özüň aýdym aýdyp tans edýäň. Haýsy aýdym bilýäňmi? Da, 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 di, da, la, na, na, da, me, a, hu. Özüň bagşy, özüň sazanda, özüň tans edýän bolýaň, daway. Ikini aýt. Bolaý şony gowy edýäňä sen, da, me. Nirden aýjaly? Boldy ikinjini aýdýan. 25 gezek ajymany edýäň. 50 gezegem käse towlaýaň. Aa, şu maýa garyn bilen nädip edeýin men? Bolýar, ne bolýaňky, tans et aýdym aýt. Boldy üç aýt. Ýa dur onda şeýdip ediber. Şu aýdymyny aýt, bilýäň-ä şol aýdymy aýdýaň-a sen. Beräýdä Narmanzada we Bolýa nä, mä, nä, aýdaý şonyňy. Zapis ekran edýän ma şu taýda diýýän. Ýüzüňe, ýüzüňe efekt geý, ýüzüňe bir zat geý bolgusyz bir zatlar. Zaý baýatlasana Merel. Bor aýdaýsana Narmanzada o alanyň bir kalaýyn o. Bir ka bolup iki kany geçdim-laý. Dawaý ýeňsäňe 20 gezek ýapyşdyr. Wallahi bar bolmaý. Garas, ana. Ýa-da her goltugyňa on gezek ursaňam bolýar ejem, goltugam ugrap beýle ýer eken. Akylly bol, akylly bol arada. Akyl bir gün adam borsuň senem. 3x. Ýetik näme ýetik? Bir gün akylly adam borsuň, nesip bolsa dura-bara. Şol aýdymyny aýtdyrjakdym bolmady da. Ýa gowy aýtýar o. De, ne, me, de. Dört gül. Dört gül oglanlar gyzlar bas. Güzeldiň şondan soradym de. Tamam tamam melejik. Dört kişiden gül. Dört kişiden gül, dört kişiden, dört kişiden gül. Dört bolduň ma ýegen. Bes, spasiba Zumer, spasiba. Üç gül. Oo, Aleksam burada. Spasiba. Üç gül, üç gül, üç gül, üç gül. Bir ýüz sagja bol ýene iki gül iki gül iki gül iki gül. Iki sanjak gül aýratyn adam iki sanjak gül iki sanjak gül aýratyn adam. Sabahları güne başlamak kolay değil. Wa Begmyrat sagja bol. Efir açaýda diýä. A näme şuma götümizi açyp otyrysmy efir dämiş bizä şuňa efir diýýäs sen näme diýseň diýäý. Marojno. Bizä şuňa efir diýip açýas. Zumer bar o agam. Üç Bir şot Üç gorkuz agam. Alex spasiba. Bar eken. Agam 3x. Yok sag bol. 3x agam 3x 3x agam. 3 gaty 3 gaty 3 gaty 3 gaty 3 gaty. Agam birje gezek, birje gezek agam, ýekeje gezek seri. Oý dönen Zumer. Ýekeje oýun boldy. Jenapjan. Spasiba. Hany öpüjik nirä gitdi indi? Öpüjik nirä gitdi? Haý, Podarklaryň içine garşy gitdi oşşa oşşa bilmedim. Zumer spasiba. Alekas. Ey Spasiba. soňky 10 sekunt, 10 sekunt, 10 sekunt ýokmy hiç kim? Jenapjan spasiba. Son sekunt diýä, ey şo da seret. He, Alex Sara kenara. Şo da seret sen. Geldi goýjan dos. Jonyň bäşinjisi, he, bäşinjisi men. Ýa men oň bäşinjisi, ýa o meň bäşinjim bolmaly. Spasiba Alex, sagja bol, kisäňe bereket, ömürjiň bolsun, Allah razy bolsun, Allah razy ýerine enşalla. Bizden gaýtmaz, Allahdan gaýtmaz, spasiba. Allajan işiňde, durmuşda diňe üstünlik doganjygym, spasiba. Göwnüm menden geçdi Seň ýüregiňde men ýok indi Dünýäm boşady sen ýok indi Ençe garaşdym çenden geçdi Bilmen göwnüm menden geçdi Ýollara seredip sanly bakyşlar gelmedi Ýüregimi ezip ýagdy ýagyşlar gelmedi Günler geçdi, aýlar geçdi Seniň göwnüň menden geçdi Ýollara seredip sanly bakyşlar Aý bolýa sen gaýrat etmeli la Alyhan zalowma goýma. Vallahi agam. Gyşykmy ýa göwnümemi diýýä. Kim men gyşykmy? Aý sikilen gowja seret gapdal otyryn-a gapdal otursaň gyşyk bolarda. A dik otursaň göni borda ilki sen gözüňe görseň gözüň gyşyk mazar mende gyşyk ýerim ýok. Hemme ýerim düz dogry. Gözüň çaşy bolsa men günäkärmi mazar. Kim o? Birä gelip gyşykmy ýa göwnümem diýip ýazýarlaý. Bök musurkaňa. Aý bolýa. Aý ýor, iki gat oglanlar gyzlar. Alyhan bir oýun gidişmese bolan ha Alyhan. Iki aý oglanym birinji ýüzlük çyksa-da bolýar, ýekeje ýüzlük çyksa-da bolýar, iki gaty. Ýekeje ýüzlük çyksa-da bolýar, iki x. Bah. Alyhan bir oýun gidişine Myrat onýa zat ýazma Myrat. Bloklar. Ýekeje oýun gidişine zara bolanok.